Soňky aýlarda Mary şäherinde ilat arasynda mätäç, güzeran eklenji üçin zir-zibil çeleklerini dörýän maşgalaryň we ulaglaryň tekelerini ýuwýan çagalaryň köpelýändigi barada maglumatlar gelip gowuşýar. Bu maglumatlar Türkmenistanda 3 ýyla golay wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda azyk önümleriniň çörek, un gytçylygynyň we gymmatçylygynyň ýitileşýän wagtynyň ýygyanyna gawat geldi. Şäherde adamlaryň maddi ýagdaýy gaty gözüni ýagdaýda. Duwarlaryň içinde ýerleşýän hapa dökülýän çelekleri maşgala bolup elleri bilen dörýän adamlar köpelýär. Olaryň arasynda çagalar hem bar. Olar giýjelerini elleri çıraly çelekleriň içindäki paketleri bir-birden açyp dörýärler. Olar adyk önümleriniň galyndylaryny aýratyn bir gawa, plastik baklaşkalary, çüşeleri başga gawa salýarlar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 17-nji ýanwarda gurrun berdi. Marly habarçynyň sözüne görä olar plastik baklaşkalary we çüşeleri satmak üçin çöpleýärler. Her plastik baklaşkany 20 teňeden satyn alýarlar. Muny görmek gaty ýürek agyrdyar. Olar günnüz adamlardan utanyp zir-zibil dökülýän çelekleri giýjelerine dörýärler we çagalaryny iýmäge zat gözleýärler diýip habarçy bellidi. Galberse dol giýje saat 20:00-dan soň 6-9-njy klass oglanjyklaryň dükanlaryň we kafeleriň öňünde duran awtologlaryň tekerlerini ýuwup gadan çetmäge synanşýandygyny hem aýtdy. Howanyň temperaturasy -3 gradusa çenlik etýän şu sowuk howada çagajyklar ellerini buz ýaly suwa salyp ulaglaryň tekerlerini ýuwýarlar. Olar ulagyň eýesi çykanda tekerini ýuwanym üçin 1 manat beräý diýip soraýarlar. Kä halatlarda adamlar men saňa teker ýuw diýdimmi diýip nerese çagalaryň ýüzüne alyp goýberýärler diýip habarçy bellidi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş olan bu çagalaryň biri öz maşgalasynda 8 adamyň bardygyny ýöne olaryň arasynda aýlyk alyp kadaly işde zähmet çekýäniň ýokdugyny gurrun berdi. Bizdiňe çörek iýip günümizi geçirýän wagtymyz bar. Kä halatlarda öýde iýmäge zat bolmaýar. Ýaşaýşymyz gaty kyn. Bir çörek aljak bolsaň 3 manat bermeli. Maşgala günde azyndan 4 tegelek çörek gerek bolýar. Şol sebäpli men ulaglaryň tekerlerini ýuwup maşgalamyza kömek edýärin diýip çaga habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylar we yerli synçylaryň ençemesi Türkmenistanda zir-zibil dörýän adamlaryň öň hem bardygyny, ýöne ozal beýle iş bilen köplenç, arak, şeraba ýa beýleki neşe maddalaryna ýolugan adamlaryň meşgulandygyny aýdýar. Soňky ýyllarda ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň, azyk önümleriniň we hyzmatlaryň gymmatlamagynyň hemde gytçylygynyň, iş orunlarynyň kemeldilmeginiň we işsizligiň fonunda ýaşaýyş oňşugy kynlaşýan adamlaryň barha köp göze iýlendigi barada Azatlyk radiosu mundan öň hem habar beripdi.